Hayali yoldan ok, hayalla hedel. Bir demde geçmişe eyleyen gedim. Büdrösüňdi diýolla, galmagyn hayran. Çoluşondurun men, ýanyňdan barýar. Ertekdäkidey, düşdäki kebi, meniň hyýalymda duşýas ikime. Gen alma, ýokda da gıýylsam çennan, ol men gamgyssamdyr, ey hüýri cenan. Gaýypdan bir owaz gelse kulagyma, diýgin, çyndan örtünüp ýör bolaglar. Eginine baş koyup ıyıncamalarım. Sana sözlemeyeceğim. Iyıncalmayarım. Aslanna ayrılam diyem elemde elle. Maşuğuna kovuşup bilsen hayalla. Atamra dona bir seret. Menem kakama ketler satın alıp berdice onu bileceksin hatta. Şirin, benim oraya. Aynen. Bir de birinci sınıfın okuy esbapları gerek bol badırlı. Bizde şo var da. Aydı verin näme gerek? Aydı verjigi näme gerek? Kaka. Şol gyzyl sumkany alyp beräýin. Näme ho pelwan? Sen gyýylmy? Gyzyl sumkan gyýylar götürýär. Ece, mana şol sumkany alyp beräýin. Näme senkimi? Alın. Yürün çağalar, geliverin. Geliverin. Benim eşlerine birinci yedek de. Oturun. Hani gel. Geçey. Otur. Gel gıydım. Gel senin. Gel. Vay görmünü. Uy, sen ne mi? Geçe. Gel gıydım. Hani koçu suyuş yok mu?
Birinci sınıfa tügölemi bu yıl çakımızdan has köp okuwçy geldi. Häzir ýene bir sınıfa toň açar. Bolýarmy? Bargyýdym ýyza geçip otur. Tiş. Başaya tapmadık ya lan. Be. Çağalar. Häzir sınıf jurnalymyň tertibi boýunça tanışyp başlalyň. Kimin adyn familiýasyny okasam, şol hökman meni özüni tanışdyrmaly. Düşnüklümi? Ilki bilen men özüm tanış edeyim. Men Gulleva Jahan Muradowna. Aşir we Gülcan. Men. Tanış bolun Aşir we Gülcan. Aşirif Derya. Aşirif Derya. Näme çağılar? İçiňizde öz adyny bilmeýäňizden mami? Sen olayma. Men. Derya, näme gulagyň agyrmy? Ol gepler bilen ha. Aşirif Derya. Siz Aşir we Gülcan bilen doganmy? Bir hil bir-biriňize meňdeýäňizden. Ya ekizmi? Yok. Biz doğanam değil ikizim. Çağalar, bizim şonky täze temamyz bir goşmak bir deňdir iki. Ýagny ýazgyny düzmek, okamak we ýazmak. Gelingini çağalar, biz bir goşmak bir deňdir iki diýen ýazgyny okap depterimize ýazalyň. Çağalar, bir almaň üstüne ýene bir almany goşsaň, iki alma bolýar. Ýa-da eliňizde bir galam bar bolsa, ýene bir galam goşsaň, iki galam bolýar. Çağalar, biz ikini almak üçin gaýta edýär. Goşmak belgini alyp ýazýar. Onda bir goşmak bir deňdir iki diýen ýazgyda biz goşmak belgini ýazyp, iki tany goşuljagyny jemini alýar. Çağalar, elimizde 10 san baýdaçylar bar. 10 san baýdaçylar neçe günçe ýeter? Elbetde 10 san okuwçy her bir baýdaç berdi. Onu 10 okuwçy her bir baýdaç bolýar. Her partada iki okuwçy oturýar. Gelingini sanlar tagta ýazalyň. ax kvadrat goşmak bx goşmak c deňdir 0. Buňa kvadrat uçagda diýilýär. Bu ýerde a, b, c hemişelik sanlar. Eger c 0 deň bolsa, onda ax kvadrat goşmak bx deňdir 0 bolar. A, b, c erkin sanlar. Öňgülşimiz ýani x kvadrat x bu ýerde kvadrat uçagdan näwelli bolup durýar. Biz şol näwelliğini tapmak üçin ilki kvadrat uçagdan tapýar. Kvadrat deňdir kvadrat aýyrmak 4 ac. A
tuşturqum bilen özgür. Bir dil uygu yerleşmedi kelleme. Kalba yerleşmedi. Yar gelýäli. Aylanlarıp goýýardy bir tüweley. Eýmenlerip goýýardy partowley. Sevgi çağı pijesler. Düşünýärin birçe. Ýöne menne çäre barmy? Tütäp ýörün dirije. Eger söýüşipdir diýseler, dökre tahir gunnugda onan ýaryn. Halis Allah ahmalar howmunnugda. Aşkyň belli mewsimi ýok. Meşgüler unuturdum. Bir bakışta görejimde çakıp giden yıllarım. Okudan soň gaýtyp barýas. O tarapda oglan kız. Orta arada sen sultansın. Gelýän, gülýän bahtiyar. Aňlamazdan näme degen İçtim aşkın şerabın. Yer sermennim. Yeter yeri. Dil açmadım şelayın. Kıyıların gözü kelpengde. Eveteyin tapmadım. Tapmadım in berkisi. Varsa kısınakmağım. Bar bilmedim alnına. Ne sen olsun sergedin. Cübeyimde tüydülüp gitti. Sana yazan her kadın. İyiler var dinli. Soğuk soğuli ter ölöngli. İyili göklen adı mengli. Nerli dillardan ayrıldım. Mahtum bulu aşık metsan, bağladım şanına detsan, bilbillerdi bağı otsan, ol sevir yardan ayrıldım. Oğlanlıktan uzun söýgä ulaştım. Hiç tükenmedi. Uzun gaýga ulaştım. Okuçular, Mahtumul Pırağın şu ışkı şığırını inni kitapağa çendi yastan öğrenip gelmedi. Kuyum sen. Ertifti akşama sermeyim. Men sensiz yekum yaşama sevgim. Yağmurlu. Dostum. Men Gülcan şeyle görýänler. Öne hiç maýdaýma. Bolýam. Ey görýän dostuma açtım sarımı. Olam gıýşartmanjyk ýeki gylny. Günü berin aýdyp durulejeme.
Golima şey görkedi. Asen näme beýdin? Molim geçýälet de. Benim seylettim de. Bolýanna, sağ bolun aýdylar. Sağ ol Gülcan. Tilla ertüşleri pititse vardır, bargın. Gulcan! Gulcan! Näme derýär? Derýär sana näme boldy? Bu näme? Hat. Hat ýazşarýarlar. Näme biz onu nokdymja serde ýaşaýarmy? Näme diýjek bolsaň aýdyber. Dymyan. Ýakýa ýygralygym. Teýberen ýa. Gän zatlar aýdasym gelýär, kalbym doly aýdymdan. Diýen. Şeýdip dil berse qal berýän aýdymsa. Happy birthday to you. Happy birthday. Oho. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Gelin. happy birthday. Vay, kepderi. Gelin. Geçin sen. Geliverin. İyiň için şatlanyň balalar. Köp tiredäki täze içecek tantymyny taýýarlap geçýärmikä? Aýoglan, näme üçin ötürdüň? Häzir bir mukaraş. Aktan, gyýlar oglanlar tanta çağılar. Derýär, sen boltan sedýän. Dünya yadmana, dünyam sadmana. Vay mene? Aýoglan, sen öz adyňy bilýärmi? Kim sen? Yok, şu adamın ýakdan çykar.
dünyam tazmana neçelerikinde gülüm şonça ağmana. Ağacıqdan almay. Häzir. Gelin. İyi verin. Ayoğlan, yok bol men gülüm bilen nämişiň? Ayoğlan, yok bol. Getirver. Günün kutlu olsun. Ayoğlan, getir. Ayoğlan, getir. Değme kıyılara, can gülü. Ayoğlan, beytme ayoğlan. Pırlanıp verecek mi? Hani pırlan? Yine vur gerek. Yine vurca gerek. Derya. Şu baht kuşumdan ganmadın mı? Sen kalkan çağırıyor oğlum. Eğer var ya nece? Hay berekellah. Näme kaka? Ha gel. Derya oğlum. Men işim har bolduk. Sen muňa düşünýändin. Meni ýakynly Hadarın kenaryna esen ol etrawyna geçirýärler. Biz göçmeli boljak oğlum. Hey Gülcan görmenim yaşapam. Oğlum şoğuydu. Yönü taşından sinlap gördüm kaylım. Inni bana
Onam Allah Taala köp görýärmeka. Indi 3-nji ýagdaý. Eger diskriminat deňdir nol bolsa, şu görýän kvadrat uçagdamyň bir kökü bar. Indi kvadrat deňlemäniniň köküni tapmak formasyny ýa-da kvadrat deňlemäniniň kökü bar. Okuwçylar temasynyň dowamyny indi kitapakda geçer. Oğlum! Oğulcum bana ne mol sana? He, ne mol? Ay sana ne mol? Min heler. Aşır, turawar.
Aşır, oğlum, gel çatıra. Ne bollay? Hanım. Koy. Belli değil. Tey adam oğlu anmaya. Näme diýilip ýallanmaya. Maňa ýazylypdyr aýralyk berdi. Hudaý şol kysmaty saýlaýyp berdi. O bilen ağa bulan göçýän. Geleninize sağ olun. Agumcan. Gülcan dayılarını toyup de. Bizim göçýänimiz şunu istik. Sen hiç çıkmaydın oğlum. Vay. Neceysler? Gelayipdir da, kepterçinim. Görsene. Derya gitmeli oğlum. Hoşlaş da otlamalı. Sağ ol. Aman şarap. Gödelcan. Sağ ol. Hoş geldin. Hoş. Sağ ol ya sağ ol. Sağ aman. Bak durun. Yok man. Kolya. Aman var. Sağ ol. Kolya. Sağ ol. Sağ ol. Hani yorum? Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Böyle sağ ol. Böyle sağ ol. Men oğlum.
Karacaoğlan 1606 ýylda eneden dogulýar. 1606 ýylda eneden dogulýar. 1679 ýylda bolsa aradan çykýar. Okuwçylar, geçen tapakda Karacaoğlan'ın kesini harmanlaşdy. Şugun bolsa biziň ýyllere diýen goşgusyny öwrenýär. Galykda diýeli köňül isteýip ýurdy, gellidi gideli biziň ýyllere. Gözüm ýaşy yer ýüzüni böredi, sil oldy gideli biziň ýyllere. Eliniz ýokaryk, aşak, yine täzeden eliniz ýokaryk, dogry. Aylan beriň. 1, 2, 3, 4. Berekella. 1, 2, 3, 4. Bir, iki, 3, 4. Ertir hemmäňize sagat 4'e garaşýan. Gijagy almaň. Gaýdy beriň, sag bolun. Gülcan, senin şu ol oturşuň maňa bir näme ýatlaýdy? Kimi? Sen bayramala toýa gideninde biz derýany uratmaga bardyk. Yaransaň? Derýada göçüp gidenlerine edilseň bolşuň ýaly boýuny sallapdy. Hiç biriňiz oň salgysyny almadyňyzmy? Sen ol etraf diýen näşdi barlyk. Bar eşden urulmuş ol. Salam Gülcan. Men seni gowurýanymy bir mektepde, bir sınıfda 7 ýyl okap, şu ýogralygymdan ýaňa sana ýüregimi açyp bilmedim. Basym biz Hazaryň kenaryna göçüp gidýäs. Bilip goý. Men nirede ýaşasamam, seni hiç açan ýatdan çykarmar. Hayal yoldan nanok, hayallı hedil. Hayalla var yarım qaşına senin. Ken Marian, şol juwan ýaşyňa senin. Ýyllara aýan sarymaz. Gözlerde gözümizden. Aýdyp bilmeýän sözümez. Aňardyk gözümizden. Sen onna, men munna düşsekde jyda.
yüreklerime de bar etti Huda. Maňa il meni ile düşünmeye käteler en kolayım. Menäzen senem men barcan tenin men özüm oy nirägdi Eflatun aşkı şeyle derdevi hayalıma girip eyleyen deli Aşır. Biziň bu ýere göçüp gelenmeli eýen bir ýyla olay wagt boldy. Derýa janyň bolsa, hiç zat bile işi ýok. Şol kepderleri, kompýutery. Hazaryň kenaryndan aýryp bolanok. Mine gorkýanam. Sağlıktan haylanyan ne urda bu vakt. Gatı gayrımda adam deyip bolanak bulara bir yaşta. Düdöşör. Bolyamen gittim. Ödüm uğurlaşör. Koyun sevgim bilen yaşayanınga mudam şonun bilen ederin madar Huda eyleme var şondan mırçıda Gülüňe ýetgadamdy. Bilmän öňüni. Yüregimde tiken mal döwül. Kim bet bagat. Seni söýüp görmedim. Arma. Menem bir görmedim. Söýülüp. Akmurat. Hiç kime ayıpman yören. Bir sarım var. Şonu aydayın dost. Men uqan mektebimde Gülcan diyen bir uqan qyzym var. Şu bukjany şoňa gowşuryp bilmezmiň? Haýyş edýän. Gaýrat et.
Gıylar 9-njy sınıfda Güljan ilýan gyz bolmaly, şonu çağırıp bereň-de. Wagt tegelip çay gejäga. Düşünmedim. Sen Güljan'ın halayan oğlunun mektebine geçti. Söýüşipdirler. Şo gyzyň okuyan sınıfına bardym dost. Jogorlary bilen soragjaga bolşy alýadýan. Şu sınıfda Güljan atly gyz bolmaly. Şonu çağırıp bereň-de. Wagt tegelek 3 ay mundan öň sen Güljan'yň bir oglan bilen söýüşip, şoň okuyan mektebine geçdi. Ey Bahri Hazar! Sen deniz dälsin. Sen menin däl köňlümsen. Sen menin aşkymsen. Hey, bir denize kaçtı. İyi de.
Oyansana Derya. Derya oyansana. Oyansana. Oy. Allahcan gün açtı. Bala. Men Lukman çağıray. Görýän seni. Gözüm yumsam haçanda. Diýmek bizi aýra salmaz. Maşallah. Göz yumulsa, kol ayağım savaşa. Turman, cimanıga, kılcak tomoşa. Ölümdünüm, kara uyoktur, söyyene. Ertirjan gideli bolýarmy? Bu näme? Bolýar boljan gitdim. Bolýar dursun. Guljan, sen haýty ýoldan öýüňize gaýtýan geljek bolup ähli ýoly sakçy boldummy gaý? Men seň bilen gurrunjugumma. Öňde de bir hem daimlara gideýin, hem atyma baş öwredeýin diýenmiş. Ýör maşinem men. Men seni öňüňde gideýin. Hemen ýüregimde köý. Hani ýör. Ýör. Hani men. Guljan, bu näme ýeren tawçylarymyz ýöne ýyzyna gaýtaryp dursunuz? Sapar, meňen tak SMP-semken universitede oturup aspirantura, soňra doktorantura. Hay, dura orda alwat. Doktoranturadan doňan bir zat tapardyň sen. Men doktoranturan oturmagyň çenli garaşmalym bolsa, garaşar. Maňa sen bolýan gerek. Saklaýyşdaýdy. Sağ ol. Bolýa. Ayrılık bakı. Maňa ýazylypdyr, ayrılık derdi. Hudaý şol kısmaty saýlaýyp berdi. Gaýlym, neýläýin, gaýry akbaly. Usal, wagtlaýyn, ayrılık bakı. Bargyna, mennemi? Senne bargyna? Başga söýgüsine? Qoşun barmı ne?
Haqqa aşıklara bak. Neyledi biryan. Biz ne bırağını. Eyledi giryan. Takbir kalırmadı iyiler paylayıp. Söğüymeden miras etti ayrılık. Göze yaşı miras etti ayrılık. Taşladılar yerimizi burada. A biz ayrılıkta yettik murada. Sen onna, men onna düştük düzüda. Yüreklerimizi bar etti Huda. Bar etti Huda. Toy tutulli kalbağın törünne. Senin bilen döwran sürüp ýörün men. Hikir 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 dep qıylar öler jıkırdap örüm taşları qıyma qara qaşları hikir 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 dep Gülcan, berdim miydim? Ecem o seret qowmy? Şumu gıydım Aşgabat'ın täze fabriginin önümi. Tuweleme. Inni Dubay'dan getirçeğim molmollar. Owadan meje? Gato owadan gıydım. Boy nähil uzyn näme? Inni sana köýüne uzynlyk etmez gıydım. Boyun alypsyň tuweleme. Direk ýaly. Uy, ýadym gursun. Sapar sen sorap 2 sapar jaň etdi. Jaň et. Habar algy goýdy. Allah näme ýigit, menikli. Özüm goýmaş galatan. Başga näme gerek sana? Ece, şu gurruňa wagt taparsla. Qaqym gawyny ýetiripdir. Gawyny ýesmeýle. Ýür bilejeýeli. Oturmun gıydım. Gel qaqa. Avva. Kurtişin bellettin ondan. Owa qaqa, destanlarda qyýy ýerleriň keşipleri. Oňa tema, he? Tema ajaýyp. Hani sen maňa aýt. Näme üçin destanlarda maşukluň ady aşyk ýigitlerden öň gelýär? Mysal üçin Zühre Tahir, Leyli Mecnun, Gülbül. Qaqa, sen öýde de egzamin alman goýuň okla. Destançylaryň däbi şeýledir de. Ýok gydym. Sebäbi destanlardaky maşuklar aşyk ýigitlere garanda has erjel hereket edýärler. Aha, mysal üçin Mecnun aşağı düşüp dälrep söýleşikýär. A Leyli bolsa oňa oşuk bol. Ne onlar başdan geçirýär? Dogry qaqa. Yer bolýar edim işle. Men sana päs gelberme.
görünen okşuwa. Yalancı qumgoqlyk ähli zatymı. Bu dünýäde seni ýylap ýörşüme. Meger arşyň çykanlaryň gerşine. Bağışlan, jurnalyň täze tanymy? Owa. Jurnalyň her tanyna çağırıp tanışmaň paýamel çap edilýär. Bir ýaşyrykmy? Meni mi paýamany okuyan? O biziň klassdaşymy? Vay. Sizeme tanışýyz. Bir ýalar göçüp gidenlerini siz biziň suratlamy dalypdyňyz he? Vay tanaýdym. Ondan näri 7-8 ýyl geçäýipdir. Owa, Derya bilen çağırıp da dostluk. Ol bir gyý söýüpdir. Olam 9-njy synpy tamamlap başga ýerine gaçyp gidäýipdir. Şu paýamaň baş şahrymanam şo Güljan bolmaly. Yok, siziň aýdýanyňyz näme? Towy sapralla. Güljanyň durmuşa çykanna bir aýam bolanoga. Sen ol gaçyp gidipdir diýäniň başga Güljan. Hay. Yete worýan, haw, yete worýan. Ağlatma worýan Güljan san. Haw. Ey, Akmurat. Yat bollum laho. Men günämi geçdiňen. Men gabahat ýalňyşlyk eden ekenim. Güljan saňa kän garaşypdyr. Koýýar ilk söýügi. Nun sebäb bar. Bizim uçuratık yar şoňa sebäb bar. Wa hafratda gallyk kysmata boyun. Gülüňi tirmäge asmaty boğun. Yetmedi doğum. Men seni aýadan bilmedim bora. Kukuregim germedim, durmadım zoma. Gapdalımda yaplanmadım gaplandey. Neçün kıvtılmasın. Jogam tapman hey. Kapıştırmaladım 7 ıklayımı. Dövmelidim. Ne de uçalla aklımı. Cennanlar sen ýara. Goşan deyin men. Samra yarın. Serhoş ışığın meyinden. Soňlaram gara ýeriň teýinden. Geler durar
eşdersin sesim ol. Mazarma. Gülüwe görse sensin şol. Gülcancan. Gülüwe görse sensin şol. Gülüm. Täzeden barqurur her bahar her yaz. Bilbilim üstünde ururun perwaz. Ezillen gelýär ol ebede barýar. Baydak kimin pasratasyny ýeňsin ol. Mazarma gül görse sensiň şol. Çay demledim telekeçi. Sen kılgıncak çay govar yana. Yürü çeli. Gülcan. Biz mektepde koyak ağam. Sen deryanı halayanı bilýärdim. Allah Taala sen maňa ýazan ekeni. Arada tek çan açamda şu papkany gördüm. Deryaçyn şahyr. Dinle. Ýyldızlaryň saňa gelýär bakasy. Seniň bilen artýar dünýäň bakasy. Goý diýsinler. Gözel ýokdur bir kemsiz. Sen var. Sen şol. Dorkun bilen bir geňsi. Gülcan. Gel neşriyat bilen gurlaşyp derýäň goşgularyny kitap çykardaly. Hudaýa şükür. Elimiz uzadan ýerimiz ýetdi. Neşriyatdan öňürtü. Derýäň öz razylygyny almaly. Men bu işi sana tapşyrýan. Sen onu gözle, tap, gurlaş. Ýörenni, çay soğutman bolsa. Murat, keýikliň sanawyny şuny utarjak bol. Erti maňa faksda habar berersin. Vilayetden erkenden şonam sorarlar. Arkayn bol erti inşallah gutorar sanawy. Geraşyryç, telegram anam sizi berdiler.
May ayının 20-sine saat 18'de Türkmenbaş şäheriniň mehmanhanasynda garaşy Güljan. Maňa sen şu dünýäde barlaň bolýar.